Yak joher hödürle. Durmuşda her hilvat bolya. Ey Rahul, sen men bilen dost boljakmy? İdil kakası da şeyle gerek. Qıynansak da tinan ýagdaý agyr Rahul. Ol uzak ýaşamaz. Biz mümkin bolan hemme zat etdik. Ýöne ören güýçli içki ganaýlan şaçyldy. Biz hiç zat etip bilmedik. Ol özüniň gaýrdyljekdigini bilýärdi. Men oňa duýdurypdym. Ýöne o saňa çagan ören gerekdigini bilýärdi. Şoň üçin bu gyýjak oňa öz janynam gymmat boldy Rahul. Men gıydımın, men hakda ejisiniň nähilligi, oň kim bolanyny barada bileti geljekdigini bilýän. Oň şu sowallara jogap berip bilmek üçin ine şu 8 san hat taýynladym. Men olar size goýup gidýän. Oň her doglan önüne oňa bir hatdan berersiňiz. Şu hatlarda men oňa aýdasym gelýän zatlarymyň hemmesini aýtdym. Bu men gıydym üçin men hakda ýadygärlik bolar. Men aýdýanlam bir jaý bolsa, men razy bolaryn. Sen ören yaramaz. Beşak yaramaz. Rahul. Ey Rahul. Sen men bilen dostlaşjakmy? Maňa söz ber. Hiç wagt aglamajakdygyňy söz ber, eşitdiňmi? Hiç haçan. Ağlamak sana gelişmeýär Rahul. Maňa söz ber, haýyş edýän Rahul. Gıydymyň adyny Anjeli dip tutun bolýarmy? Söz ber. Meni bağışla Rahul. Meni bağışla. Bitmesene. Men gıydymyň adyny Anjeli dip tutjakdygyňa söz ber. Söz ber. Bombay, 8 ýyldan soň. Salam. Maňa Anjeli diýerler. Siz Anjeli ýaýlymyna seredýäňiz. Ulolomda men disjekey bolaryn. Edir Nivan ýaly. Ene şeýle. Men ara kesmeden soň gelerin.
Men köke, kimput, iymişimegi halayan. Kakam enem bilen söýüşmegi, ejemin hatlaryny okumagym gowy men gijagalyan. Men taýlanmaly. Men kakam bilen duşmagy belleşipdim. Ýöne gene bir hepdede men siz bilen hukman duşaryn. Maňa bu gulak halkalar gerek del. Salam Anjeli. Maňa gulak as. Eşdäňmi? Maňa gulak assana. Men dogry biraz diýjagalym. Aýnamy bar ýogy 2 sagatla. Ötünç sorýan. Men işli boldum, düşünýärmi? Menem işli. Bilýärmi? Men şuň hatda telewizorda seretmedim. Sebebi men size geyim saýlap bermek üçin duşga gelmelimen kaka. Men hemme zat edip bilem oga. Eger biler bolsaňyz, men siziň aýalyňyz däli gyýdyňyz-a. Näme? Egerde men sen kakamy ejeň bolup bilýän bolsam, uny näme üçin saňa yer bolýar. Ýokla, ýok. Yer bolýar. Hat gördüňmi? Ay biraz gat gördüm. Bağışlay da, bağışla. Ay, yeri. Şoň üçinem men Hudaýyň birdigini aýdýan. Özüm köp sypatly. O ne hil sypatda bolsa da biz oňa secde edemizde o şatlanýar. Şoň üçin Hudaý bilen gatnaşykda bolmak ören möhüm zat. O şeýle gowy gitleýe. Şoňlukça besser. Inni bolsa Bilýäňizmi? Näme mun maňa soňup berdiler? Rupa. Gowy? Hez Rupa aýal Hudaý gaýtranyň dugasyny ýerine ýetirir. Hawy sen hany bol? Aýal Hudaý gaýtranyň dugasyny men ýatdan çykardym. Näme? Aýdýanyň näme Rupa? Eşitýäňizmi uýular? Biziň Rupamyz aýal Hudaý gaýtranyň dugasyny ýatdan çykartdyr. Gyýdym, egerde sen dogalary ün sermejek bolsaň, onu sen çağalaryň nämedir? Çağalar hemme zatda ullary ýerýänler, bilýäňmi şoly? Enecan. Anha, men çağalar hakda gurrun açdym bolyn. Salam çişikdaýdy. Muny saňa kim öwretdi? Kakam öwretdi. Hany bar? Bar bayramçylygyna taýýarlan. Enecan. Maňa hat bereýdi, he? Sen dowlanynyň haçan? Ertir. Hany bar hany? Bol. Hani çaltırak yöre. Oturun. Salam. Oturun. Ýagdaýlaryň niçik? Hemme zat yer ber. Gülýalak sag bolun. Hemme zat yer ber. Akşamyňyz haýyrly bolsun hanymlar we jenaplar. Sizi salam bilen garşalýan. Hayran galaýmaly ýar. Çağılar gün sahnada ýangramaly bolýarlar. Olara magduglaram gün şu ýerde berilipdir. Görüň ahyry. Olar taryh gün şu dron ýerlerini, howa dron ýerlerini ýazmaly bolýarlar. Öýüňiz el alsaňyzlaň. Ziýany ýok, goýursun. Her okuwçy bir magdug we ýene bir mindalar. 1 minut. Diňe bar ýok ýekeje minut. Howa elbetde bir gatul mesele. Onda da biziň disesimiz her ýyl utýa. O şeýle dehilli. Sen bilýäňa, sen utulaý bilsediň. Senem. Howa, ol biziň gowy okuwçymyz. Men bilýän, meňem gyýdym gatnaşýa, bilýäňmi? Ol ikinji yer alsa gerek. Şeýlemi, ay, köp sag bolun. Jason Roxen. Gyýyzjagadım. Bol hany gyýyzjagadım. Hany bolsana. Jason. Men çykyşymyň magdugy doga. Biziň her birimiz Hudaýa üzülenip doga okuýar. Kakam Hudaýa biziň dogalarymyzyň ýaraýanlygyny aýdýar. Şoň üçin ol bizi gorar. Ejem bolsa, enemiň biziň dogalarymyzy gowy görýänligini we bize özüň ulakan jaýyny goýjakdygyny aýdýar.
Ayene Pooja diyen aktrisa va. Ayene de Pooja diyen joramma. Bolan şu, sağ bolun. Berekella gıycağıdım, berekella ececiğim. Angelika, mi öz mağduğun al. Ol hökman ikinci orna yeler. Angelika, sen vaktin başlan ya. Anjeli, han bol ahri. Ece. Min ecem. Ece. Men sizden ötünç sorayan. Ece. Ece, bizi söýenden anlar. Şoň üçin biziň özümizem käwagt oň söýgüsini duýmaýas. Ece, bize dünýede bizden gowy hiç kim ýokdur diýen duýguny berýän diýen anlar. Ece, biziň şatlygymyza şatlanyp bilýän, gynanjymyza gynanyp bilýän diýen anlar. Sen şoňa düşünýärmi? Ece, o Ece bir şeyliden anlar. Biz onu asla yaşap bilmeriz. Ece, bizim üçün hemme zat. Yöne bizde Ece yok. Yöne bizim kakamız var. Ona neme? Hiç kimden kemeri yok. Hani gelen yanma? Berekella birinci yer, birinci yer. Rahul bilýän mi näme? Şarman tanýanmy sen? O bize jaň etdi. Haydi Şarma. O biziň ýakyn hoňşymyz. O toy hakyny bize teklip beripdir. Kime teklif ettir? Maňa? Näme siz durmuşa çykýaňyzmy? Näme? Geplimi? O gyz şeýle akylly owadan gyzýa. Ýöne men boyun towladym. Men dogry etdirmi? Ho Ece dogry edipsiň. Uy, doğrudanam şeýlemi? Ho. Uy, men dogry etdirmi? Ho Ece sen dogry edipsiň. Anana Ece dogry edipsiň. Diýmek men dogry etdirne. Hemine Miryalyň şarynmy? Men hemişe hemme zady dogry edýän. Owadanmış, akyllymış, bolongda näme? Häzir hemme gyzlar owadan akylly. Kim öýlenmeli? Bu şarma diýilýäne hiç typdyran oga. Her gün jaň edýär, haty berýär. Näme üçin o maňa şeýle adar berýär? Näme diýjek bolýan Ece? Wah, bilmedim-de balam. Rahul men göwnme bolmasa maşgalamyz dol däl ýaly bolupdyr. Bu näme üçin Ece? Ne siz var, ondan men ma, Anjeli var. Men üçin maşgalamyz dol ýaly bolup görünmeýär. Bilýänmi näme? Men zorulum bilen oňumy çykamda, olarmydama öz gelinlerini käýnýärler. Men orta şonam maşaramy. Hovala, bir ummatı ulu mesele Ece. Diýmek, käýemek üçin size gelin gerek ekenne, he? Şeýlemi Ece? Ýok oglum. Maňa sen bagtyň gerek. Men bagtly Ece.
Doğru maydan diýsen bagtly. Sen ikinciге de öýlenjek gelme oglum. Wah ece, biz birgelik ýaşaýas. Birgelik ölýäs. Birgelik öýlenýäs. Birgelige maşyk bolýas. Düşünýäňmi ece? Diňe birgelik. Oglum sen hötte gelersiňle. Ýöne welin Anjeli barda. Anjeli näme? Oňa näme boldy? Oňa ece gerekdir balam. Sen şo hakda pikir edýäňmi? Oň ýagdaýy gowy ece. Oň hemme zady yer we yer. Sebebi onu hatda meni ýokla adam var ece. Onu ejesiniň hatlary var. Seni kutlayan Anjeli. Men mehriban Anjelim, seni dogulanunyň bilen gutlaýan. Sen kakaňa örenmeňdeşdiňi men bilýän. Şol bir gözler, şol bir ýüz, Hawa Anjeli. Men edil sana meňdeş. Anjeli gyýdym. Kakaň henidem düşe kuşluk etjämi. Sen bugün iýem ullukan gyýd. Anjeli, şoň üçin saňa şuny aýtjak zatlanma dogry düşünmelisiň. Men saňa şuň bir wakany gürrüň berjek. Bu wakada men, Kakyň we Anjeli bar. Anjeli? Sen yeni giyecek alınmı? Bilýäňmi, ýeri bilen hiç ýerimden galyp bilemok. Yerinden alıp bilen okmy ýa-da gorkýanmy? Bilýäňmi näme, Rahul Khanna hiç kimden gorkmaýan. Rahul Khanna hiç kimden gorkmaýar? Elbetde. Ýöne basketbolla sen her günne menden utulýan, şeýlemi? Utulýan gerek. Gel oýnaly. Sen her gün utulýan. Ine şuna utulardyň? Her gün şol bir zat diýip dursun ay. Biderek görüň, ine häzir göräýäris. Anjeli, Oh. seni görmedin. Han göreli bakal, gel han, gel göreli han, gel. Şu edegen bir han göreli, gel hani, göreli bakali. Gel yakınırak, gel ver. Gel ver, ağlanan duyman kalarsın, gel bakal, gel. Ine şeyle, ine gördün mü? Ine. Vakit çıkar ağlan nizani.
oynap bilmeýän bolsaň hiç bolmana jydyp bir durma ahry. Maňa jydak diýme. Howa jydak. Anjeli, maňa jydak diýme diýenme. Rahul jydak. Ýok. Jydak. Howa jydak. Ýernäme gyýdýal gyýgyryp dursun ha? Maňa gyýz diýme seni. Sen elbetde gyýz däl. Her neçige morta men ol ýyllaryndan ylgap ýören tansyjaklaryňdan ädel. Men olaň ýerinden gamak, olar men ýerinden gylýarlar. Howa Rahul, şeýle ýakymlyja, ýetir edici, şeýle ýakym, şeýle täsir. Sen murtuň bar. Bir degişme. Degişme? Howa, degişme. Men seni halamok. Menem sen halamak. Emmol. Rahul bilen Anjeli ýene tögüşipdirler. Rahul bilen Anjeli ýene tögüşipdirler. Bu ýigdiň ýanyna golaylaşmaň, ol hemişe tamsyklyk edýär we uruşýar. इसका मैं क्या करूं इससे मैं क्या कहूं ये लड़ता है अकड़ती है झगड़ता है बिगड़ती है दीवाना है दीवानी है Ýöne ol sen gowy dostuň ahyryn. Ýok, o sen gowy dostsyň. करती नादानियां क्यों पूछो तो हाय कभी हमसे लड़ती है कभी ये करती है करो दूर से छेड़खानी ये लड़की है दीवानी है दीवानी ये लड़की है दीवानी है दीवानी की बातें यही जाने कोई भी तो जाने ना ऐसी वैसी कैसी है ये कोई पहचाने ना तो भागो ओ यारो करना दे शैतानी ये लड़की है दीवानी है दीवानी ये लड़का है दीवाना है दीवाना दीवाना दीवाना
कभी हमसे लड़ती है कभी ये करती है करो दूर से छेड़खानी ये लड़की है दीवानी है दीवानी ये लड़का है दीवाना है दीवाना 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 Coming up, it's that Rod Stewart Carter, the first cartoon superhero. ओहो hay Allah Ey Allah, bu tololar utuğu ne deyittirler? Olur men delrit meselerde yaşıdır. Bu sen kirlendek üysmük nemi, bolşun ne hili? Bular mi? Bular saçma yürülen yanca da atlar da. Oğlanları buyuru yasama saçlar yaramaya. Onu olara neyeme yaraya? Ey Allah, sizin giyen işiniz dağı ne hili? Aysana olara neyeme yaraya? Bilemok. Han aysana, aysanız lan. Ha işte diyet, aysanız lan, ha işte diyet. Bolya, yiğitleri, kıyların kuv innikleri yaraya. Olun yürüyüşü, kaddı kamatı yaraya. Ay yine neyeme? Men başka hiç tat bilemok. Hani bir derek samrap durmanda döküştüründe atlanız yığınan. Üyün için tertibe salın. Ey Allah, men bu gıydı niyesem kem. Anjeli, ödün tertibe salsana, giyinsin dağı nehili. Neyemesi var? Asıllı gıylar yalı giyinsene. Olun kıyallerli, ulu gıylar yalı uvudun giyin. Şonu himmedat kovu olur. Yok, her gün şol bir ayıp duran da adın ayıp dursun dayı. Biliyeniz mi neyemi? Men şu gün yeni rahul uttum. Sen kovusu ondan kaçarak dur. Neyem için? O men kovu dostu mu? Dost senin yürektöş dost olup bilyenler. Eylene beylene karaman kan. Rahul mi? Hiç vakt. Bilyen, şu halvanı allı, meni günümü koy. Koy ver meni, men işim başımdan adık. Happy birthday. Ey Allah, kollejde qıyıtqa köynekleri giymek qadağan. Ertiriniz hayırlı bolsun, hanım briganza. Ertiriniz hayırlı olsun oğlanlar. Acayip renk. Men sizin eceğide ard ederim. Siz nem için kolleje qıyıtqa köynekte gelipdiniz? Han bağışlan meni. Men kolleje hiç hili qıyıtqa köynek giymellerlip aytmadım mı neme, hanım briganza. Hanım briganza, men size diyen hanım briganza. Sen bana bir zat diyecek bollun mu mal xotra? Men kolleje qıyıtqa köynek giyip gelmellerleyecek bolyan. Nemi? Hedir bu modu. Ütkeşik zat yok berdi. Hedir qıyılan kebir atla köynege meyenok. Mana beyle zatlar aytman hanım. Nemi mal xotra? Men sizin goğunuňyza yaramok mi? Sen ören eycecik hanım. Eycecik hova, sen ören eycecik. Eger siz şeýle sıpatda gelseňiz, onna men diýjek bolýanym. Daş töwreňizde ýaş oglanlarken, siz men näme diýjek bolýanmy düşünensiňizle? Yaş oğlullun bu yerde nemi daxil var? Nemi, men yaş delmi? Yok, siz ören ýaş. Mal xotra, ýöne sizin giyinişiňiz özüne çekici delle. Hova, bilýän, dogry bilýänmi? Entek hanım malhotra diýerke, men on goňun üçin moda giyimler giýýädim. Dogry ýöne häzir şeýle giyinmeň men üçin näme manysy bar? Neme mantı var diýmeňiz, neme mal xotra? Cenap mal xotra. Hanım briganza. Cenap mal xotra. Bilelikde.
gutlayan. Näme sen maňa gygyrýan? Mydama men gorkudyp ýörsiň. Bu dostlukdan nişan. Inni men diňe bir talip däli, eýse siziň dostuňyzam. Bugün dostlugyny, siz şugun bagtly görnýäňiz. Sen nämen gödüňne tutýan? Ay ýöne şeýle de. Ay ýöne şeýle, howa ýöne şeýle. Dogrusyny aýtsam şugun gyýdym gelýär. Siziň gyýdyňyz Howa Tina Londondan gelýär. Londondan, Howa ol Oxfordda koýar. Oxfordda. Ün hemmemiz şu taýda bile ýaşaýadyk. Ýöne hanym Malhotra aradan çykan soň men watanma dolanmagy ýüregime düwdüm. Atina dolanmadymy? Ol taýda okuwyn tamamlamaly. Ýöne men onu gat küýtedim. Meniň o kollejiň soňky ýylyny biziň kollejimizde okardyň. Biziň kollejimizem Oxforddan kim däli aýtdym. Men dogry aýtdyryn gerek. Howa jenap. Fentina kömek ederdiň ahyryn. Elbetde. Dostlugyny bilenim gutlayan. Menem siz dostlugyny bilen gutlaýan. Unbelievable, huh, champion? Muňa anana realler. Bilýärmi näme? Men Rahulun şu dostluk nişandagyň ilkinji gyzy. Geň alaýmaly. Bilýän sony şu dostluk nişany diňe saňa berilýär. Sen dogry aýtýan Rahul. Dogry sony. Sebäbi sen iň owadan iň akylly gyz. Sen çynyň Rahul. Men dogry aýdýan sony. Rahul sen dogry aýtýanmy? Howa Tanya dogry aýdýan. Maňa Sonya diýerler. Howa bagşla men sen bilýärmi gözleriňi siňip getdim. Şoň üçin sen adyňa miýatdan çykaraýdym. Men muňa ananyp bilemo. Maňa anan Ey Rahul. ey sony. Ey Rahul. Ey sony. Ey sony. Befet Rahul. Nehil hayran edici. Rahul. गिर गए थे Ana gaçdy. Olar menki däl. Yalançy. Yeri bolya bar. Mania. Yok Tanya. Sonya. Yeri bolya bar gitsene. Yarım saat wagtyňa ýetirdiň. Sen bu samsaja gylan ýydan ılgap ýadaň okmy? Men olaň ýerinden ılgamak, olar men ýerinden ılglaýarlar. Bilýän. Ýöne sen owadan hem akylly bir gyz tapsaňdyň. Hem owadan, hem akylly. Beýle gyzy men ýerden tapaýyn, ha? और वैसे भी इन लड़के Men bu gyzlar bile diňe wagtym geçirýän. Men entek o gyzda duşamak. O gyzy? O gyzda. क्या है कि मुझे अभी Äme o gyzy göremdi. Ýagny onu göremdi, ýüregim gowsunsun. Näme? Ýüregimde bir zat bolup geçdi. Ne mol geçýär? Şeýle bir zat. Oňa sen düşünmersiň. कुछ होता है O gidip barýaka hemmeler seredýär. जब वो Sen şu zatlara düşünýärmi, he? और जब वो रुक Oň duran wagty, wagtam durýar. Oň gülen wagty. Sen bu zatlara düşünmersiň. Ol sen şu gyzy duş gelseň näme etmekçi? Näme etjek sorýarmy? Howa. उसके सामने झुक Men öňünde, baş egerine, कहूंगा sen kim bolsaňam, men seni söýýän ýerin, sen düşünýärmi? आई लव यू Men seni söýýän. Bağışlaň. Ýokla ziýan ýok, men seni söýýän. Bağışlaň. Ýokla siz meni bagşlaň. Tina. थी ना Tina. Salam, men Anjeli. Salam, men Rahul. Salam Tina. Sen nireden bilýän, ha? Sebäbi kollejiň direktory. Yer bolýar. Ýer bilen şo garryň adyny agdamasana. Şugun kollejde birinji gün siz Londondanmy? Sen nireden bilýän, ha? Sebäbi şugun ýer bilen kollejiň direktory. Şu süýrükden görüň etmesine haýş edýän. Sen Londonyň haýsy ýerinde boldun, he?
Oxford'da. Sen nereden bilýän ha? Sebäbi kollejiň direktory şu Haýş edýän. Kollejimizin direktori barıp ýatan tentek. tentek Hawa tentek. Aýsaňyzlaň sizi kollejimiz ýarýamy? ören gowy. Erteriňiz haýyrly bolsun. Men size taçyňyz syrdyň diýip aýdypdym ahyren. Ey Allah. Görýäňizmi? Ine biziň direktorymyz. Erteriňiz haýyrly bolsun. Erteriňiz haýyrly bolsun. Erteriňiz haýyrly bolsun gadyrdanym. Kollejde gyýpy köýnek eýmelläp aýdypdym ahyren. Men Londonyň elim. Onsoň Başlaň jenap, men häzir düşündireýin. Yok. Bilýäňizmi näme? Kulak asyň. Şuň tina kollejde birinji gelek gelşi, onsoň dün Londondan geldi. On geýmin çaşyrmak wagty bolmady, bilýäňizmi? A sen nereden bilýän? Men onu hiç çağ wagtynyň näme tanýan? Çağlykdan näre diýäňizmi? Dogryňyzmy? dogrym kaka. Kaka? Kaka. Kaka. Jenap Malhotra, siz men ýanyma gelin. Sizi Mogollar otona çağırýarlar. Hawa biziň bir möhüm duşumyz bardy. Ýene görüşýänçe hoş wagtyňyz. Dogrusy bir hil bolýar ha? Başlaň. Awa eri O könü, tüňü, kädi kelli, o başlaň o täsin ýakymly adam. o ýöne beýle däl. O ýöne bir sada däl. Men başlaň. Hawa, Men sizi dostluk günü bilen gutlaýan. biz ýaňja duşuşdyga. Dostluk hakyna gürrüňem bolup bilmek. Şagargala ne bolmady. Yeri näme? Bir zat boldymy? Ay ýoklay, bir men diýjegim däl. Näme? Nämçün? O hindi gyýdy eken. Londonny özü bolupdyr. Londonly gyýlar bir hili deň bolýarlar. Gyýdyanyň bir şeýle bolar, ony öýe getirersiň, ejiň bilen tanıştyrarsyň. Yo, bir men diýjegim däl. Ýok. Ýok, bu men diýjegim däl. Sen hiç wagtym gyz tapmarsyň. Wy ýönen ha, sen mara ha? Men hiç wagt. Men sana öýlenjek. Egerde gözläp hiçimi tapmasam, onna men sana öýlenjek. Ey Tina. Me al. Bu näme? Bu kollejiň ýeňsiz köýnekleri. Hawa gulagat. Anjeli, men senden bir zat sorajak. Sora ber. Näçin olar maňa beýle çiňerlik beredýärler? Gyýrlaň näçin çiňerlip peredýärliklerini sen düşünmeli. Ýigitleňe näçin çiňerlip peredýärliklerini sen düşünmeli. Düşünüklimi? Düşündiňmi? Olar hemmeleriň näçin saňa çiňerlip peredýärliklerini düşünjek bolýarlar. Eger bir mesele çykaýdy, men ýanyma ýa-da Rahulň ýanyna gelin, bolýarmy? Rahul ýanyň ol näme? Hawa o men gowy dostum, biz kollejde täsirli adamlar. Salam. Anha, şu Rahulla. Salam. Salam. Bilýän kollejimizde bir düzgün bar. Täze gelen her bir talip aýdym aýdyp berýär. O men dogrymy aýdýan, oğullar dogry dämi? Dogry, hoş şeýle. Rahul, bu bizim kollejimizin direktorynyň ýa-da Wy bolanda näme? Biz oň üçin kadadan çykyp bilmeris. Dogry dämi oğullar? Dogry. Hani gapyrsan ay hammal. Tina Malhotra. London. Oxford Universiteti. Bütün kollej üçün sen hindi diline aýdym aýdyp bermeli bolardyň. Hindi dilini? Näme, bagşlaň Londonda näme hindi dilini ýatdan çykaraýdyňmy? Meni bagşla bir jepertat Rahul. Ol hindi dilini aýdym aýdyp bilmedi ahyren. O ne hili? Ol kollejiň direktorynyň gyýdy ahyren. Eger ol oňa öwretmedik bolsa, o nädip bizi öwredip bilsin he? Hani onu näme? Hindi diline aýdym aýtda, özüm çaltyrak boldy. Sebäbi biziň hemmämiz işli adamlar. Şeýle däme oglanlar? Dogry aýdýan. Hani bolla onna? Bolani?
yaradan, goý sen adyň asırlardan asırlara açtın. स्वामी जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे भक्त जनों के संकट दास जनों के संकट क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे Men Londonda yaşap okak gelemde de öz gelip çıkışımı unutmadım. Senim şunu unutmagın. Sen men yerimde oturupsyň ha. Bağışla. Ayrılsana niresi sürülüp gelýän. Ertiriňiz haýyrly bolsun, ertiriňiz haýyrly bolsun. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Yer bolýa. Şu gün biz täze sapaga başlar. Romeo we Juliet'da. Söýgüň ölmez gitmez hekaýaty. Ýöne biz bu hekaýat öwrenmezden öň men sizden bir zat soramak isleýän. Siz söýgü hakynda näme pikir edýäňiz we näme bilýäňiz? Söýgü hakda näme bilýäňiz, he? Söýgü diýmek näme? Haýsy biriňiz aýdarsyňyz? Haýsyňyz? Hiç kimmi? Tina, han söýgüň nämedigini aýtsana. Aýt da söýgüň nämedigini. Men hiç tat bilemok. Anjeli, han sen näme goturýarsyň, he? Han aýt söýgü diýmek näme? Söýgü? Ay bu hiç tat bilesi ýoklu. Ay ýene kim aýtjak, he? Aýtjak barmy? Rahul, söýgü diýmek näme? Söýgü bir dostlukdur. Egerde o men iň gowy dostum bolup bilmese, onu o meni söýüp bilmez. Men hem onu söýüp bilmeni düşünýäňizmi? Dostluk bolmasa söýgü bolýan näler? Bu ýerde bir çylşymly zat ýok. Hanym bir ganza näil düşünýär. Yer bolýa. Ajaýyp pikir. Dogry aýdýaň, söýgü bu dostlukdur. Eşitdiňizmi? Sag bol Rahul. Rahul sag bol. Onu näme? Sen men bilen dost bolaýmaly. Yer bolýar. Durmuş
başta şeýli de bolay ya. Oho, maňa çaň edilýän ýalyly. Häzir, alo? Bağışlan, mal xotura, briganza gepleye. Vay kı, men dinleyen hanım brigans. Men siz binçilik edeyine derler ne he? Yöne men binçilik edenem bolsam, sizin katı görmejekliňizi anan ya. Doğru aýdýaňyz hanım brigans. Men siz dinleyen hanım. Men sizi ähli taýýarlyklaryň tamamlananlygyny aýtmak üçin jaň etdim. Ertir bizim kollejimiz ýarşa çykýa. Birinji ýaralar hukman, muňa hiç il şüphe ýok. Bu zatlaň hemmeti sizin arkaňyzdan ahyry hanım brigans. Bu zatlaň hemmeti sizin üçin mal xotura. Vay, doğru aýdýaňyz hanım brigans. Howa mal xotura. Ey Hudaýjan. Laňa deniňiz üçin sag bolun, köp sag bolun. Inni bolsa bizim kollejimiz çykyş eder. Keramatly Sanyerin kolleji. Seviop Sanyer. Näme? Ey Allah, olar gelip bilen oklarmy? Bilýäňizmi näme, hanım briganza? Olaryň etrafyna komendant taýyny girdipdirler. Şoň üçinem olar o ýerden çykyp bilen oklar. Cenap Malhotra, maňa pikirlenmäge may berin. Pikirlenmäge? Ene men kelleme pikir geldi. Nähili pikir? Ýok. Siz bize kömek etmeli bolsaňyz, ýoksa biz ulyla masgara boluruz. Ýöne biz size näde kömek edip bilersiz? Biz aýdymam aýdyp bilemzok, tansam edip bilemzok. Bu adamlar biz diýir goýmadylar ha. Berwet pikirin. Ýok, bu erwet pikir däl, gowy pikir. Siz hiç de adam etmeli bolmarsyňyz. Olar saz ýazgy edilen kasetan goýup gidipdirler. Olar şol sazyň aslynda tant edipdirler. Biz şu kasetan dinler, idil kinoda bolşýaly, siz diňe agzyňyz gymylla daýmaly bolsaňyz. Düşündiňizmi? Düşünüklen bolýa. Ýok, bolmaz. Bolmaz. Sen bolmaz diýmeň näme? Rahul hukman bolar. Ene şeýle. Hanım briganza, özüňiz elansaňyz lan. Sen razymy he? Ýok. Näme? Diýäniňiz näme? Siz nämen gözüňe tutýaňyz? Anjeli, men size diýýän. Sen öz kollejiň ýarşa gatnaşmak hakynda pikir edňokmy? He? Biz ýarşa gatnaşmadak nähili bor? Yer bolýaly Rahul. Bu bizim kollejimiziň awra ýahyry he? Bolýaly. Yer bolýar. Gatgowy. Tina, ýür biz bilen gidelle. Yok, men gidiljekkä. Gidelle Tina. Anjeli, oňa habar bermesene. Şeýle. Hanım Malhotra aýtdyrsana, başlasana. Ýazgyn ýerine çyk goýýas, ine de aýdyma başlaýa. Men daşary ýurtly, senem daşary ýurtlygy. Ýok. Biziň munymyz başa barmasa gerek. Ey Allah. Bu ne mollyg Malhotra? Wah, men tentek başga ýazgyn goýaýyp durun öýdýän. Bu ne hil boluksa sade? Wah, öçürüň çyrany, öçürseňiz lan. Aýşe diýär, öçürüň. Maňa näme bolýar kaçanlarym? Men joşuny saklap bilemok. Öňdýeli duýgy ýokdy mende.
मुझको क्या हुआ है, क्यों मैं खो गया हूँ। पागल था मैं पहले, या अब हो गया हूँ। बैठी है निगाहें और बिखरे हैं बाल, तुमने बनाया है क्या अपना ये हाल। कोई मिल गया, कोई मिल गया, मेरा दिल गया, मेरा दिल गया, क्या बताऊं यारो, क्या बताऊं यारो, मैं तो हिल गया। मैं तो हिल गया, कोई मिल गया, मिल ही गया, मिल ही गया। मुझको क्या हुआ है, और क्यों मैं खो गया हूँ। पागल था मैं पहले, या अब हो गया हूँ। बैठी है निगाहें और बिखरे हैं बाल, तुमने बनाया है क्या अपना ये हाल। कोई मिल गया, मेरा दिल गया, क्या बताऊं यारो, मैं तो हिल गया। कोई मिल गया, मिल ही गया, अरे मिल ही गया। जाने क्या हो गया है मुझे, दीवाना लोग कहने लगे। ये दीवानगी है क्या, हमें भी तो हो पता, तुमको क्या हो गया। अरे कल तक मुझको सब होश था, दिल में खुशियों का जोश था। फिर ये बेचैनी है क्यों, फिर ये बेताबी है क्यों, क्या कोई खो गया। कोई मिल गया, ओ मेरा दिल गया, क्या बताऊं यारो, ओ मैं तो हिल गया। कोई मिल गया, मिल ही गया, मिल ही गया। न पाऊं मैं, नाम उसका है क्या? नाम न लो पर कुछ तो कहो, हल्का सा कोई इशारा तो दो। मेरी आंखों में है वो, मेरी सांसों में है वो, और कहूँ तुमसे क्या? कोई मिल गया, ओ मेरा दिल गया,
बताऊं यारो मैं तो हिल गया कोई मिल गया मिल ही गया मिल ही गया मिल ही गया हो मिल ही गया Anjeli, sana ne oldu? Bileyim o. Şu gün bir hili ecemi göresim geldi. Men yanında ahren. Nemi beyli bincalık olyan? Akmacık deyfeni. Ağlamaktan hiç işim bitmez. Hova ine bolle, ine öğren gov, berekella, berekella. Salam. Salam, salam. Rahul, sen şerbet içecek mi he? İne şerbet getirdim. Seyredağın Anjeli, sen Rahul'u köp vaktan yer tanıyan mı? Men mi hova kollejin birinci günden beri. Men onu uttum oli. Şondan soň o men gov dostum ol galle. İngo dostun? Rahul sen ingo dostun mu? Ay yok. Men Rahul'un gov dostu. Rahul, ine sen şerbet içecek mi he? O sana yaraya mı? Hey, salam. Men gidip barayam. Nere? Neme bugün sişenme. Buy hova, tişemme güller ol öz karnaşlarının kayjere. Neme hava karnaşlamka bilýän neme eger mümkin bolsa neme düşünýärmi? Yok Rahul, bolmaz. Bar Rahul, sen wagt ýitirmede gitsen giyjek alarsyň. Barsana bar. Hoş tag bol. Ey Tanrym, maňa kömek et, maňa garaşyk et. Ey Tanrym, men dersleri bilişim gaty yaramaz. Maňa okum oturmak kömek ede görýän. Salam. Neme öňe seret? Rahul. Hova, salam. Ýagdaýlaryňyz neçik? Siziň ýagdaýlaryňyz neçik? Aýsaňyz. Sen garnaşlan şu yerde yaşayan mı? Hova, şu ýerde. Ýok, o ýerde. Ýokla, o ýerde däl. Ana ol ay umuman Bolya. Rahul kanna her tişen ve onu vadatkana gidiyor. Ne hil govi? ay hova. Atin nem için kolejde yalan söyledin? Ay näme hakykatda bolsa ýigitler wadatkana gatnamýarlar. Sen gatnayan mı? Hova. Her hep dedemi. Hova. Ne hil govi? Gulagas maňa gowy diýmesene, kakam maňa kolejde şu wagtda hiç kime aýdaýmagy niýedi. Erkek kişiň başy 3 sany aýalyň öňüne gelýär diýdi. Ejiziniň öňüne, Hudaý aýal burganyň öňüne, hemde Yeni kimin öňüne? o neme bilýärmi? Anjeli berekella. Yeni gül goýmalymy?
Ay yokla yöne men ölçek göreydim. Eger qydyal görünjek bolsaň ondan gaty gowy. Ejengden şu gatalgyn. Ol ejengden. Sen şuň bir zat ýatlapdyň munamal. Bu näme? Bu sana sowut. Ey Tina. Rahul? Rahul sen nerden emişliýän? Bilýärmi näme? Men ukun tutmady. Senem şeýlemi kaň diýip pikir etdim. Eger sen ýatmadyk bolsaň, diýmek men hakda pikir edýänsiň. Şoň üçin men geleýdim, bilýärmi näme? Egerde saňa näme ýarýar? Gülmeýärdi kemput. Men dogry hiç adam getirmedim. Ýöne soraýan, men degişýänle. Sağ ol. Ýöne menne kempudum bar. Sen üçin bäri ysy däme? Yo, men ýagdaýym gowy. Men asla yslamok. Gire. Sen çağırana mırgılat, men bilýärmi näme? Baybo, bun goýdugyny, nähil goýym şojuk, nähil goýan gel oturany, gel otur. Geç, otur. Sağ ol. Näme dursun? Sağ ol. Oturany. Uy, näme bir hyzmatkaryň äraýaly öldürenliň hakyndaky hekayetdäme? Hawa? Şuň ýaly galyň kitap okap bidirip wagtyny ýitirip ýördüň. Menden soraýma elekinde. Men bu kitapy bir wagda okudum. Rahul sen özgürlüğünü gutarmadyň. Ay näme bärde bir ýükleş kitap ýokly. Äraýal 2 aýlap zähmet urusdodyna gidipdir. Sen düşünýärmi? O hikayet gerek gel. Uy, onda haýsy gerek? Ol ibadethanada diýýär. Ibadethanada mene hiçat bilemok. Şeýlemi? Dogrymy aýdyan? Han ol erkek kişiň başynyň 3 aýalyň öňüne egilýändigini hakynda hikayet. Enesiniň aýal Hudaý burganyň öňüne Hemde? Rahul, Tina? Rahul. Tina? Kakım, Çüýrükdiňmi? sen ol Rahul kakım gelýär. Sen şu taýdan gitmeli. Bilýärmi näme diňle? Erkek kişiň başy enesiniň aýal Hudaý burganyň öňüne egilýänliklerini aýdypdym. Şeýle hem bilýärmi näme? Onsoňam şeýle hem düşünsene, şeýle hem Rahul, hemde Häzir baskançak bilen ýokary galarna ine şeýle. Hanymana çyrajyga berberik. Çyrany berdi ýan men sana. ine çıra. Bu kim aýby? Kimem bolsa bire berde bolupdyr. Häzir men ýüzüm ýaparyn welin, ol menden hökman gorkar. Baskançak nirede käwaq içigar galmyş. Mal hotra, sen bolup durşuň näme? Näme sen ödüň it ogurlar ýal ýerýän, he? Sen näme aklyndan adaşdyňmy? Sen mota näme üçin gülýän? Rahul, sen näme işleýän? Men sen ýanyna gelýärdim. Näme üçin? Görýärmi ýyldız gaçypdyr. Nirede? Aşakta del, ýokarda. Bilýärmi näme? Eger ýere gaçyp barýan ýyldyza seretseň hemde isle güllerseň, onu ol amalaşýamyş diýerler. Sen muňa anan ýagmy? Gel, oň ýaly bolsa, sinan şükür eýle. Seredani? Sen ýanyma geldiň, ýylgyrdyň. Şeýdip men rahatlygymy ýitirdim. Ýalňy ýürek azyjykdan ýatlamalar toplaýa. Etjek zadyň näme? Durmuşda şeýle de bolýar.
पास आए यूं मुस्कुराए तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है ना जाने कैसा एहसास है बुझती नहीं है क्या प्यास है क्या नशा इस प्यार का मुझ पे सनम छाने लगा कोई न जाने क्यों चैन खोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है क्या रंग लाई मेरी दुआ ये इश्क जाने कैसे हुआ बेचैनियों में चैन ना जाने क्यों आने लगा तन्हाई में दिल यादें संजोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ertirin hayırlı olsun. Hey salam. Ha, o hyzmatkar öldürdi. He, hyzmatkar öldürýän ýermi? He, o kitap diýsene. Gyýzlar oňa serediňe. Ey Allah. He, salam, salam. Yeri nähili? Men sen gownuňa ýara gelme he? Dogrudanam edil tina ýaly. Ey Allah. Edil garantyň barda.
Bolşun elbet etsene. Bet etsene. Näme diýsene Tina? Men akmak. Men ören akmak. Men edilsen ýaly oğudun bolmak isledim. Ýöne men hiçdat başaramok. Men hiçdat başaramok Tina. Yok beýdime Anjeli. Sen gata odan. Yok sen ýalyn sözleýän. Sen olaň men üstümden gülýärliklerini gördüňa. Olar edilmeň ýaly tentekler ahry. Sen dogurdanam ören owudun. Düşýäňmi? Sebäbi sen şeýli özüne çekici ödüm. Sen ýyllaryny ylgyan gyýrlam ýaly beýle bir samsyk däl. Düşünýäňmi? Bilýäňmi näme? Egerde sen isleseň, sen islendik ýigitini tapyp bilersiň. Islendigini. Islendigini? Howa islendigini. Ýöne oň gözüniň görüşi yaramaz bolmaly. Düşünýäňmi? Hansen aýdany? Sen bir dodaga çalynýany ýagy nireden aldyň ha? Aýtany? Bile okayan gyýlarymyň biri berdi. Söýgi aklyň alar, söýgi beýhuş eder seni. हर खुशी से हर गम से बेगाना होता है Kaka? Rahuli seni. Kaka? Näme kaka? Sen menden hiç zady gizläp bilmersiň gyýdym. Ýok, gizläp bilmersiň. Sen näme Rahulyn maşgalyny tapmadyňmy? Yer bolýala kaka. Dogrusyny aýtsama, egerde Rahuluň deregine başga biri bolan bolsa, maňa edirşiň ýaly yaramazdy. Nemçin? Sebäp sen maňa bolan söwgüňi bölmeli borsun. Howa gyýdym. Men seni söýýän kaka. Wagtmetlede şonu da menem sen söýýän gyýdym. Hany sen maňa aýt, seniň o bolan ýüregiňdäki söwgüni oňa aýtdyňmy? Hani? Yok kaka. Göwnü bolmasa Anjeli Rahul söýýän ýaly. Tina gyýdym. Rahuluň diňe sen söýýänligini men bilýän ahry. Anjeli bolsa oň göwün dosty, ana bar bolan şoda. Yok kaka. Pek yürekli dostluk käwak söýüp üçin pena bolýar. Men olaň dostlugyna pek helber biljekkel. Bütün kolej Rahul bilen Anjeli'nin gow dostlardygyny, şondan artyk däldigini bilýärler ahyryn gyýdym. Men taňa dogrymy aýdýan. Sen kakyňa ananay gyýdym. Bar gyýdym. Bar. Sen oňa hökman söýýändigini hökman aýtgyýdym. Ýöne men söýýänligini ýa-da söýmeýänligini bilemok ahry. Yürekdäki zady gizläp bolmadygydım. Bar gyýdym, eglenme. Hökman aýt. Men seni söýýän. Howa men seni söýýän. Nähil bolýar? Neme howa men şuny kimdir birine aýdyp bilerini öýdüp hiç wagt pikir etmänim. Ýöne ine dogrymy aýdýan, men dogrudanam seni söýýän. Nähil bolýar? Men oňa şuny aýdyp bilerini umyd edýän. Ýana wararyny aýdaryn men näçeler pikir etýän. Ýöne hiç başa baranok düşünýärmi? Oňa aýdaryn pikir edýädim. Oňa? Howa, Tina. Hani bolany ikimiz taýýarlyk göreli. Sen Tina, men murt elbetde Rahul. Hani kelläň alrany? Ine şeýle. Howa. Ineme
Hawa. Men seni söýýän. Menem seni söýýän. O maňa şey diýerme? Hawa, hawa. मैं उसको कह दूं Oňa aýdaýynmy? Hawa, hawa. Häzirmi? Goý sen yüregiňdäkin hiç kim bilmesin. Sırrıň aýtmaga dodoklaryňa ýol berme. Goý söýgi hiç kim horlamasyn. Goý yürekdäki sır hemişe kalypda galsyn. Men birinji söýgüim puja çykdy. Ömürlük puja çykdy. Men birinji söýgüim. Men seni söýýän. Ejecan. जुल्फों की घटा लहराई पैगाम वफा के लाई तूने अच्छी प्रीत निभाई तूने अच्छी प्रीत निभाई किसी से अब क्या कहना तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना Başlarsınız. Anjeli. Niye gesen Anjeli? Sen o taýyp git, men bolsa başa tarapa giderim. Ber bolýan. Anjeli. Başlarsınız. Sen nire barýan ha? Öýe. Näme? Ejemden hat geldi. Kakamın ýagdaýy gowy däldi. Şoň üçin öýde de işken. Sen näme samsyk näme hatlar geler gider. Men gitmeli Rahul, men Sen gitmeli. näil okuň taşlap sen nire gitjek? Rahul düşün, men hökman Yok, gitmeli. düşün ahir sen ilki okuň utanmaly. Ondan soň gidersin de nire barýan ha? Oturduş egzamenlerden soň men dolanyp gelmeýän Rahul.
Men dolanyp gelmen Rahul. Şeyleme, sen kollej taşlayan, ondan men taşlayan. Özüm maňa hiç zat diýmedin. Hiç zat diýmedin yer bolýa. Ay maňa da näme yer bolýa da gitsen gidiber, maňa da tapaw ýok. Owa, gitsen gidiber. Gitsen gidiber, bolýa maňa da tapaw ýok. Gitsen gidibersene, bolýa. Bolýa maňa da tapaw ýok. Çağırgan. Anjeli, gitme diyen. Anjeli. Gitme ahire Anjeli. Men ondan topu kim oynarın, basketbolu kim oynarın. Sen nähili gitjek ahire. Men sana inni gerek gel. Sen inni tinan ahırın getirersin. Gitme ahire Anjeli oynatmasene. Gitme ahire Anjeli sen nähili Inni sen gidibilecek. hamdıcak kıyılan izinden ılgama. Düşündün mü? Anjeli haýyş edýän. Men nämişlerine? Anjeli, men yüreğim uzara. Menim yüreğim kısar Rahul. Şol gün men bar zada düşündüm. Rahul bilen Anjeliň arasyna düşenligime düşündüm. Mümkin men iki dostuň arasyna düşenlerin. Anjeliň dymmagy maňa hemme zat aýtdy. Oň sen kakaň biçak söýýänligine ynanýan. Men söýüp bilmeýşim ýaly söýýädi. O hiç wagt jaň etmezdi. Hatta yekejegede hatam ýazmandy. O biziň durmuşymyzdan ömürlük yitip gitdi. Hawa, ömürlük yitip gitdi. Sen kakaň söýgü bu dostlukdyr diýädi. Hawa, men oň dosty bolupdym. Ýöne oň iň uly dosty bolen bolup bilmedim. Gyýdym. Men sen kakaň gatgow tanýan. O ýalňyz. Ýöne o bu hakda hiç wagt dil ýarmaz. Durmuşda oňa dost ýetmezçilik edýär, söýgü ýetmezçilik edýär. Bu dost, bu söýgü diňe Anjelidir. Anjeliňi gaýdyp ber. Sen kakaň durmuşyna gaýtaryp getir. Anjela öz ilkinji söýgüsini gaýtaryp ber. Anjeli bilen Rahul bir-birine ören münasipdir. Bu hakykat. Hawa gyýdym. Bu hakykat. Sen Anjeliňi Rahul'un durmuşuna gaýtaryp berersiň. Sen Anjeliňi kakaň durmuşuna gaýtaryp getir. Bu men arzuwymdyr, gyýdym. Sen ejeň arzuwyny hasyl etgen, gyýdym. Bu men iň soňky arzum. Adyňa dönegin Allahjan, sen merhemetlisiň. Salam. Doglanyň unuň bilen gutlaýan. ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे भक्त जनों के संकट दास जनों के संकट क्षण में दूर करे हेलो
Alo, hova, bu men Malxotr. Sizi ertir gelýäňiz we şeýlemi hanım? Hawa. Biz hükman bararız. Biz deride farda bad otlusuna minörüz. Hawa. Şu saat 4 doğru yan otla. Siz bu at ne işleýäňiz? Men saçymy renkleýän. Yok, men mun size diýemok. Bu Bambeýli hyzmatkarlyň erwetdigini. Diýmek men sizi garşylamak üçin ertir bagdaly barmalar şeýlemi? Hawa, geçen gelip siz ýatdan çykardyňyz. Bu gedek bolen ýatdan çykaraýma. Yok, bu gedek hökman bagdaly bararyn. Adeksin bar hakda bolsa, Men hemme zady özüm eltirin. Siz hiç tadalat etmeýän. bolýa hanım, köp sag bolun. Nilan Show. Salam oglanlar. Maňa Nilan niýeler. Siz öz söýgüli oýnuňyza seredýäňiz. Nilan Show diýen oýnuny biz şugun oýun oýnar. Sizin şu oýunu oýnasyňyz gelýärmi, he? Hawa, oýnatymyz gelýär. Biziň oýnatymyz gelýär. Bilýäňizmi näme? Bu oýun ören ýöneköy oýun. Men size sözler aýdaryn. Siz bolsa maňa derrew kelleňize gelen sözleri bilen jogap berersiňiz. Ýöne siziň oýlanmana wagtyňyz bolmaz. Oýlanman aýdy beriň. Bolýarmy? Gelin onna sizden başlaýyn. Bulutlar başlaň. Siziň wagtyňyz boldy. Bulutlar Ýağış. bolýa owadan. Nilan. Bolýa sag bolun duýgy. Söýgü. Bolýa söýgü. Sima. Näme sen men söýýäňmi? Hawa. Ne görýäňizmi? Bu oýun nähil ýöneköy? Erekella Nilan, köp sag bol. Söýgü sözüniň dile nähil aňsatlyk bilen gelýäni gördüňizmi? Hoş sag bolun, men ýene siz bilen ara ketmeden soň duşşuryn. Ben nähil samsy oýna? Nilana samsyk diýmesene kaka. Yer, bolýa, gitdik. Men sen Nilanyňa asla samsyk diýmen. Hani aýsana nähili oýnarsa? Sen taýynmy? Ony başladyk. Söýüp küýseýän aýal. Sen garreňiň. Qara oly seni. Oynamaly ýalçynyň bilen oýnasana. Kaka, sen wagtyň boldy. Yer, bolýa. Häzir men suw içeýin. Men şeýsem çalp gepleýändirin. Görersiň. Bulutlar Asman, aklyndan arasyn. uy sen, Söýgü. dostluk, Anjeli. şarma. Şarman bu Anjeli Şarman. Bu kim? O kimdi? Ay, hiç kim. Hani bolsana men şuň dogluňyny ma kaka. Sen doğulan günün bolandy näme? Anjeli Şarma men bilen kollejde kapdy. Kollejde? Hawa, kollejde. O men dostum bolupdy. Dostundymy? Iň gowy dostumdy. Gowad ekeni, o nähil gyzdy? Ay näme, ol beýle gyýlar ýaly. Ol Hawa. Ol bir ýyl oglanlar ýaly. Gyzlaň hemmesi renk çalnýadylar. Anjeli bolsa basketbol oynayady. O men giyinişim ýaly giyinýädi. Hawa, men dogrymy aýdýan? Maňa gaharlanýady. Özüni bezemegi, kaşyn giyinmegi asla başarmaýady. Ana, bolan şol. Yine sorajaklaryň mı? O nirede? Ay bilemok. Häzir ýüzük takma däwin geçirecekdigini men hiç ynanyp bilemok. Anjeli, kulagas. Toý gününi ketlemek üçin ruhany geldi. Maňa şunu görkeseňizle. Sen şaýsepler ýene näçe gedek gözlerini geçirip durjak. Bolmasyn biz gitmeli. Sen olara aýt goý biraz garaşdylar. Men berde köpeglenmen. Men sen goýuňa seni akitmek üçin geldim. Sana öz ýüregimi bermek üçin geldim. दिल के बदले में दिल का
नजराना देने तेरे घर आया, मैं आया तुझको लेने, दिल के बदले में दिल का नजराना देने। मेरी हर धड़कन क्या बोले है, सुन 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 सुन। साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए। अब ना कोई बहाना, गोरी को होगा अब साजन के घर जाना। माथे की बिंदिया क्या बोले है, साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए। मुझ पे तो ए दिलरुबा तेरी सखियां भी फिदा, ये बोलेंगी क्या पूछो, जा रे जा झूठे तारीफें क्यों लूटे, जा रे जा झूठे तारीफें क्यों लूटे। तेरा मस्ताना क्या बोले है, सुन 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 सुन। साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए। छेड़े मुझको जान के बदले में एहसान के, दे दिया दिल इसको कह दो, तू ये ना जाने दिल टूटे भी दीवाने, तू ये ना जाने दिल टूटे भी दीवाने। तेरा दीवाना क्या बोले है, सुन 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 सुन। साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए।
नजराना देने मेरी हर धड़कन क्या बोले है सुन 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 साजन जी घर आए साजन जी घर आए दुल्हन जो शर्माए साजन जी घर आए साजन जी घर आए साजन जी घर आए दुल्हन जो शर्माए साजन जी घर आए Bulun köne adresi. Men oň täze adresini nereden bileyin? Ata, şeýle ýöne kejide adam edip bilen ogay. Men näme etmeli? Sena bir kilen adamay kollejiň direktory bolupym şeýle zat edip bilen ok. Kollejiň direktorynyň bu ýerde näme dahly bar? Uy ýoksa da Anjeli Şarmanyň nirededigini şola hökman biler. Edid Allah, Yaradanyňa ýardam bereweri. Meni bağışlaň jenap başlyk. Ýöne men Anjeliň ýaşaýan ýerini hiç kime aýtmajakdygymy söz berdim ahyryn. Wah men sizden uly tamadydym da. Jenap başlyk, men düşünýän, ýöne o adam boz biljek geldi. Rifat zadayda, menim Anjeli, siz maňa aýdarsyňyz gerek. Hawa jenap başlyk, şu güniň ýüzük takma däwi geçirilýär. Şu hepde de oň toýu bolar. Anjeliň ejesi bu ruhanyň biçe hormatlaýa. Olun toý gününi ketgitlemäge çağırdy. Siz biraz giýjak alyňyz. Ertir özüm şu toýa gitmekçidim. Hawa, Yok, yok, şu toy bolmaz. Muny maňa ejem aýtdy. Men muňa ýol berip bilmez, hiç çaçan ýol berip bilmen. aýsaňyzlaň merhemetli ruhany, biz toý tehedini bellemeli. Anha amanyň ýyldızlaryň ýerleşişini görkezýän kagydy. Bilýäňizmi näme? Aman Londona gaýtmaly. Eger siz şu aýda haýsydyr bir tenen bellep bilmeseňiz, onu biz toý tehedini ýygy süýşürmeli boljak. Jenap başlyk, eger siz teheliýärek gelen bolsadyňyz, Wah men näme bileyin, bilen bolsam ýerräk gelerdimle. Beýik Allah'ım, edid Allah'ım maňa kömek et. Näme üçindigine bilemok bolan ýöne Anjeliň ykbaly häzir gaty agyr bolup görünýär gyýdym. onu diýmek inni kaýdada. Ýok, ýok, inni kaýdada toý tutmak bolmaz. Alo? Men Allah'ın rehimdarlığı hakkında köp eşidipdim. Ýöne şu gün gyýjagydyň dilegini Allah eşdenligini öz gözüm bilen gördüm. Toy dekabr aýyndan beri tutulmaly elliye. Anjeli, gyýdym senden bir zat sorumyk bolýarmy? Howeje, Sen bagtlymy gyýdym? ne hil sorug eje? Men elbetde bagtly. Ýüzük takylma. Amanam goýu dagry. O men goýerýär, süýýär. Asoň bolsa, Han aýtdyydym, sen onu söýýäňmi? Anjeli? ejejan. Bilýäňmi näme, men bir gedek aşyk boldum. Bir gedek. Megerem
Megerem indi men aşyk bolup bilmesem gerek. Bu bolsa diňe ılalaşyk. Ulalaşyk. Men gyýdym süýüp däli ulalaşyk bilen durmuşa çykýamy. Menim ene. Eýsem men sen bagtly bolanyny, sen üýüň bagtly bolanyny islämokmy? Ýöne ulalaşyk boýunça süýgüsiz ýaşaýan öý boş içeri bilen deňdir. Galan zatlaryň hemmesi Boy sen isleýişiň ýaly bolsun. Yok. Men bundan artık dini aydımlarını eşitip bilecek değilim. Hani yer bolya yer. Ruhani bugün doğa okuyacakdır. Katı geň zat. Bu ruhan näme? Men toyumy goýup etdimi? Men bundan artık muny eşitip biljek değilim. Hudaýa da beýle munça doğa gerek diýem diýen. Sen Hudaýdan hiç tatlyýasyň gelen okmy? Aýnamy, ha, sen mara. Inni biziň 4 sagamyz bolar. Muny Hudaý dälle men etmeli bolmam diýip pikir edýän. Aman, ertiriňiz haýyrly bolsun. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Men şuny yer bilen sen ýanyňa geldim. O näme diýär? Bular näme diýär, he? Garran çağında şeýle gerçek tapmak kıyınna. Salam. Diýsen göze ýakymly bolan, diýsen görmegi bolan eken. Bular maňa näme diýär, he? Bular näme diýär? Aýsaňyz lan, näme? Bar, sen hiç sada düşüneň oga, bar. Seret, men bir wagtlar hanym çin gardım. Howa. Gulagasyň. Häzir doğa okulyp başlanar. Yine görüşýänçe koştak bolun, yine görüşýänçe. Biz gitdik. Owa gitdik. Bolýa sag bolun, yine görüşýänçe. Ýüri gittik. Anjeli taňa çaň edýärler. Meni bagışlaň. Men size minnetdarlyk bildirýän gaýyn. Baş üstüne giýewjan. Alo. Men sen söýgen. Aman. Bilýärmi, men bir meselem bar. Näme? Meni beýdip taşlap gitmesin, ha? Men kimiň jaň etýärligini bilemok. Siz kim? Sen men ýanymdan Simbadaky Tomusk lagere bir aýlyk gidýän. Ýöne sen Bambeýe gidýäňe. Dogry, howa men gidýän ýöne men 24 sagatlyk gidýän. Sen bolsa bir aýlyk gidýän. Sen men o taýy her ýylla gidýärligimi bilýäňe. Men o taýda çağılara tansiýa öwredýän, aýdymy öwredýän, ola men durmuşymyň bir bölegi ahry. Howa şey dip çağılar sen durmuşyň bir bölegi bolar. A men bolsa sen durmuşyň daşynda galdym. Bunu bolmasa sen meni söýmeýän ýaly. Sebäbi söýemokda. Sen maňa durmuşa çykasyň gelen okmy, ha? Dogry, gelen ok. Egerde sen şu ede karşılık görkezäýsen, men eliňden tutup toy odunyň ýanyna özüm alyp bararyn düşünüklümi? Güýç bilenmi? Howa, Sen çekmäge het edip bilersiňmi? ne görersiň. Mene bärde galaryn, sen bolsa Simbadaky Tomusky lagere gidersiň. Simbadak Tomskulager? Näme? Simbadaky Tomusky lager? Ýok. Hiç kim Tomusky lagere gitmedi. O taýda garlyk ýaýamyş. O ýeri Tomusk lager ahry. Ýok, siz o taýy gitmersiň. Yok, dogry, o ýerde tansiýa öwredýärler. A menem aýdym tansiýa edesim gelýär. Bäy, haçanyň märe? Men gadagyn edýän, men aýtmak utardym. Ha, bu adalatsızlyk bolýar. Men üçin gitmeliler. Ece, yer bolýar. Ony diýerlik etmesene. Men özüm eýdip boňşorun düşünýärmi? Diýdiňmi sen oglum, o nem üçin gitmeliler? Men oň ýany bilen gitýäne. Goý ver. Ýok, Anjeli, ýok diýdim, ýok. Howa. Yeri, hani sen mol.
Men hiç yere goy vermeyen idim. Men bilen jedelişmän beredim. Hiç kim hiç şeýle lagere gitmek düşünüklümi? Bolan şol düşünükli gerek. Maňa düşünüňizmi? Yer bolýar. Yer näme? Gatwardymmy bağışla. Ay bolýada. Ýöne biziň Tomuskul agara gitmeliňi aňladanok. Inni hiç kim hiç ýyl Tomuskul agara gitmel. Maňa aýdaýmadym şu hakynda. Kaka. Sen balagyň bir geýsene. Geýjek del. Balagy özüňiz geýberiň. Yer näme? Hey, sürücü. Hani maşin çıkarsana. Maşin çıkar. Anjeli, eger biz Tomuskulager'e gitsek kakaň ýdymyzdan barmady gerek? Enejan, sen ýadyňa düşýärmi? Men sırkawlamda kakam Londona gidipdi. Men gaty sırkawlapdym. Ýadymda Ýadymda. Sen o wagt 4 ýaşyndadyň. Owa kakam hemme zat taşlap derrew men ýanyma gelipdi. Howu? Bilýäňizmi näme? Men bir ekspert siýasaty opurlar diýip hasap edýän. Düşünýäňizmi? Başlarsyňyz bolýa alat etmäň. Hindi eksportçylarynyň gurultaýy. Men Mehrek bilen gepleşip bilerimmi? Kim gepleýär? Anjeli. Anjeli? Bolýa. Hindi eksportçylarynyň gurultaýy agşamyň haýyrly bolsun. Ha işte diýen kakam alyp berseňizlen. Kakaňy? Näme sen kakaň kino ýyldymy? Adyny aýt. Alo, men jenap Rahul Khanna bilen gepleşip bilerimmi he? Kim gepleýär? Anjeli. Anjeli? Sen Tomuskulager'e gidýänligimi tezirek aýtdy, telefonu goý bar bolany. Mehrek kana, sizi telefona çağırýarlar. Rahul kana, ikinci kabina barın. Howa, ikinci kabina. Başlarsyňyz. Salam gadyrdan. Alo, aman men hiç zat eşitdim oga. Men hemme zat eşitýän, sen aýdy ber eşitýän, diňleýän. Salam gadyrdan. Salam. Men seni ýatlaýan, ýüregim ysýa. Gulagas, er bilen men Tomuskulager'ne gitýän. Eşitýänmi Tomuskulager'ne gitýän? Seretme ýene Tomuskulager, men Tomuskulager'e gitmersiň diýip aýtdym ahyry. Näme düşünmediňmi? Gulagas. Men seni şeýle kuýsaýan, ani men ogşa. Men bu sen ejen diýdimi? Men beýle oýunlar halamok. Ejem bundan 10 ýyl öňünde ahyry. O meni diriligime ýere dugladylar. Hiç şeýle Tomuskulager bolmaz. Aman sen bolşuň nähil, näme üçin Men gıýgyrýan? Tomuskulager'e gitmek gadagan etdim ahyry. Gulagas, eger sen Tomuskulager'e gidäýsen, men seni baryp ýenjerim. Sen aklyňdan adaşypsyň öýdän. Anjeli. Gıydym, sen kakaň aklyndan adaşypdyr diýen. Anjeli. Howa, Anjeli. Gör nähili düşünşmedik he. Howa şeýle bolly. Maňa kany diýerler. Ol salşan bolsa gerek. Howa ýalňyşandyr diýip pikir edýän. Men Anjelim, sen Anjeliňden owadanlygyny ananýan. Ýok, men Anjelim ören owadan. Mümkin ýöne men Anjelim has hem owadandyr. Men Anjelim o men 8 ýaşlyk ydym. Diýmek, sen Anjeliň menkiden owadanna. İslenlik ýagdaýda. Poşta bolun. Gadyrly kaka. Biz sana hiç zat aýtman Tomuskulager'ne gitdik. Ýöne men sana aýdym aýtmagy, tans etme gowurýanlygym aýdypdym ahyry. Ýöne sen tukat bolma. Biz seni söýýät, kakajan, biz seni söýýät. Men muňa ýol berip biljek däl, Anjeli. Ertiriniz haýyrly bolsun çağalar. Biziň lagerimize hoş geldiňiz. Bu ýerde başlyk men, polkovnik Almira.
Gatgowy, baring iň içiň çağalar 30 kilo. Ýagşy. 80 kilo. Ey Hudaý, bu näme boldy? Bu näme hil çağı boldy be? Ey Hudaý. Siz kim? Men men enesi. Kimin enesi? Men Anjeliň enesi. A siz kim? Men şulageriň başlygy. Gulak atın. Men size diýen şulagerde hiç hili eje kaka, hiç hilem enata bolmasyn. Düşnüklimi hanım men size diýen. Diýmek men onu bärde öz gyzymy ýeke goýmalla şeýlemi? Sen hanım Anjeliň gördüňmi? Näme sen näme diýen he? Bizim Hindistanymyzy İngiliz paýdaw nämişliýe? Men sen häzir gözüňi goýja görkezeriň. Almira sen bärde nämişliýen? Näme boldy hanım? Utonaň okmy? Sen bärde İngiliz paýdawyny galdyrtsyňly? Men Angliýan söýýän. Kakam İnglisler zamanyny tikinçi bolupdyr. Ondan ol şu paýdagy biçýärde tikýä. Düşnüklimi hanım? Diýmek İnglisler gitdi. Almira bolsa gally. Sana utanç dälmidir? Sen çağalara biziň Hindistanyň beýikdigini öwretmeli ahry. Kimin Hindistanynyň? Ine bu bolsa saňa sag bolun. Oglanjyk sen adyň näme he? Bağışlaň. Sen adyň näme? Anjeli. Bu meň adyma, meňem adym Anjeli. Annem üçin size Anjeli diýerler. Ay, enem atam şulady saýlan bolaýmasa, saňa näme üçin Anjeli diýerler? He, näme üçin? Ay, men enem atama da belki siz yaransyňyz. Hana bu Cenap Almira'nın yeridi. Salam elik daydacan. Almira? Meni iýerlemaňyz betediň hanım. Bolya. Aşanaň nere dediň aýtsaň bolya. Men siziň nahar nähil taýýarlaşyňyzy hemde doga goýan ýeriňizi görjek bolýan. Beýle yer ýok hanım, düşnüklimi? Onu men nerede doga kap Hudaýdan dilek edip bilerin. Hanım bärde beýle zat edilen ok. Hanım beýle zat edilen ok. O näme üçin? Er bilen doga okumasam bolmada? Bu doga nähili doga? Almira. Sen yıldızlar tanaýanmy? Yıldızlar tanaýanmy diýen? Bu näme üçin geplen okka? Geceňiz rahat bolsun Cenap Almira. Geceňiz rahat bolsun. Ey Hudaýjan, men senden haýyş edýän, ýüregi gysmady ýaly kakamjana kömek etsene, haýyş edýän. Sen biz bolmasak on hiç zat edip bilmeýänini bilýäňa, bolýarmy? Ene tutdum. Hanım Anjeli, salam. Dogalaryň hemmet kakaň üçin, ejeň üçin näme üçin doga okaň?
Wah, men ejem üçin Hudaýdan näme dilegin? Näme diýen? Men düşünmedimle. Sebäbi ejem Hudaýyň ýanyna. O isleýän zatyny ondan öz diläp biler. Yeri bolýa. Baranyna gitde ýatay. Gowy düýşler teň hemraň bolsun. Kamera tayar mı? Salam, salam oglanlar. Sizi Milan Show'da hoş gördük. Bu göni ýazgy, göni efir, nähil şowhun, nähil şowhun, adam mar ýygnanypdyr. Nilan. Salam oglanlar, maňa Nilan diýerler, Nilan. Inhasiz öz söýgüli oýnuňyz Nilan Show görgeňiz. Men her gerek size täze bir zatlar görkezmäge synanşýan. Şu gün ýaýlymyzda söýgü ýüzlenmeleri. Sizin söýgü ýüzlenmeňiz barmy, he? Söýgü ýüzlenmeňiz barmy? Hova bar. Onda sizin ýüzlenmeňiz näme? Suparny üçin. Suparny üçin kim ol Suparna? Men tanışym. Sizin ýüzlenmeňiz nämeden barat? Suparny maňa jaň etme. Men başga gyýyp tapdym. Suparny üçin başga ýüzlenme barmy? Ýene ýüzlenme barmy diýip soraýan. Kimdir birine ýüzlenme barmy, he? Bar, men... Onna gelin berik gelin. Gelin berik. Salam Nilan. Yeri sizin ýüzlenmeňiz nämeden barat? Hawa, menem ýüzlenme aýtjak bolýan. Bu göni ýazgydyrla şeýlemi. Ho, göni ýazgy. Siz näme aýtjak bolsaňyz aýdy berin. Kamera. Siz arkaýynja aýdy berin, arkaýyn aýdyň. Oň ýüzlenmesi ene şundan barat. Anjeli. Men seni süýýän Anjeli. Men seni süýýän Anjeli. Men seni ören süýýän, düşünýärmi? A sen nire gittin, ha? Nire gittin? Sen siz men ýalňyzlygymy bilýän ahyry. Sen tiýdirek gel. Dolon düşünýärmi? Ýoksa men dogrudanam ýüregim osýa, sen düşünýärmi? Men seni süýýän. Men ören seni süýýän. Men ýüregim osýa, haýyş edýän. Dolon. Sizin Anjeli diýäniňiz kim? Anjeli men 8 ýaşly gyýdym. Haýsydyr bir lagere gitdi, düşünýärmi? Sen oňa aýtsana. Ol goý dolansyň, he? Haýyş edýän. Ol saňa gulak asar. Anjeli, kakaň seni ören söýýä, ýygyňa dolan. Oň sensiz ýüregi gysýara, öýüňe dolan, Anjeli, bolýarmy? Şu gün size duşluk barmy? Men size Londona bilet buyurupdym. Salam, erti men doglan günüm. Kaka. Näme? Ey Tanrym, goý sen adyň şöhrata betsensin. पावन जी था
Anjeli. Salam. Gopal yürek sana köp yıllap garaşdy. Durmuşda şeýle de bolýa. Salam. Salam. Anjeli. Neme yeri onsoň sen ýagdaýlaryň neçige? Aneme. Men neme sen şuun şeýle owadan. Owa sary geyipsiň. Men Tina hakda hiç zat bilemokdum. Bağışla göre. Sen onu nereden biljek? Sen yetip gitdiňe. Howa men öýüm çalşdym. Sen ýürek bagyny çalşyryp bolarmy? Maňa dost gerek bolan wagty sen ýanymda ýokdyň. Şunýarmy? Sen ikinci gedek öýlenmediňmi he? Sen ýanymda ýokdyň. Ýogsa men sana öýlenirdim. Anjeli. Bilýärmi näme? Biz bir gerek ýaşaýas, bir gerek ölýäs. Bir gerek hem öýlenýäs. Aý onsoňam näme? Söýgem bir gerek bolýarda. Sen näme? Sen näme durmuşa çykmadyňmy? Sen ýanymda ýokdyň da. Seret. Ana. Yıldız yere kaçtı. Sen henigem şuňa inanýarmy? Ay ýokla. Sen? Yeri bolýa, gejeň rahat bolsun. Giýjeň rahat bolsun. Neme Anjeli? Yeri näme? Sen ýaňy näme arzu etdiň? Gejeň rahat bolsun Rahul. Giýjeň rahat bolsun Anjeli. Gejeň rahat bolsun. Ene can, ene. Näme? Näme boldy? Näme täzelik bar? Ay hiç ýyl gowy täzelige ýok enejan. Olar hamana birinji gedek duşýan ýaly gurlaşýarlar. Gejeň rahat bolsun Rahul, gejeň rahat bolsun Anjeli. Näetmeli? Näetsem kem? Wak men nämesem kem? Enejan, sende bir pikir barmy? Pikirmi? Pikir bar gyýdym. Bilýärmi näme? Men häzir näme etmeligini bileýin. Ay yer bolýaly ene. Näme etmeli he? Näme etsekge? Ey Tanrym, bize näme etmeligini aýtsana. Ene bildim.
Men seni goýbermen, men seni öldürürün. Durun bolşuňyz näýle? Siz näme aklynızdan adaşdyňyzmy? Beýle urşman sen nerden öwrenip berdiň? Hani dursana, oğlanlar qıylar bilen uşman lel ahiri. O meni birinci gol vurdu. O qıylar basketbol oynamaýarlar dedi. Hova qıylar basketbol oynan oklar. Hani durun. Muny saňa kim aýtdy, he? Anjeli sen hemişe de utýarda, şeýleden utýardy. Hani bolya kes sesini diýen ýok. Her gün tonokdy, käwa utýardy. Dogry gerek Anjeli, dogry gerek. Rahul, sen her gün de utulýadyň ha? Hani sen ýadyňa salsana, sen her gün utulýadyň Anjeli. Ýok Rahul, sen utulýadyň. Yer bolya, çağılaň ýanyna ýalan sözlemek. Men ýalan sözleýänmi? Hogo, sen ýalan sözleýän anäme? Sen diňe jydýadyň, utanyň okdyň. Yer bolya, sen maňa jydak diýme Anjeli. Sen jydak. Anjeli. Rahul jydak. Häzir göräýär kimiň jydaklygyny. Yer bolya. Men ýagdaýlarym gowy hemme zat yer. Men häzir edil şu wagt seni oýna çagyrýan. Gel oýnaly. Vay bo, akmak bolma Anjeli. Näme gorkdyňmy? Näme diýsene sen bilip goý. Rahul Khan hiç kimden hiç haçan gorkmaýar. Asıl şeýlemi? Biz onu häzir göreýäs. Hani? Bolun. Rahul hukman yeňer. Ýörüň hani, Rahul yeňer. Men Rahul'un yeňjegine ananýan. Sen häzir ýene utularsyň Rahul. Sen beýle diýme, men 8 ýyllar turgunyş berendir, men tulman. Şeýlemi? Ulagas. Sareňi ýokarak çeksene. Meni urmaň. Ene şeýle. Berekella. Ene, eşdeňmi? Ay, bir gidecek tamsyraçyk ýalňyşlyk boldy da. Aýr bolýada. Hani, bolani? Bol. Bolani, ýene bir gerek synaş hani? Sen ýene de jydýaň. Hani, maňa ber hani, getirerik. Hey, tentek gyz. Bol Anjeli, bol sana. Bol Anjeli, öňe Anjeli, bol. Eger sen oýnap bilmeýän bolsaň, jyzmaňyr Maňa desede. jydak diýme, eşitdiňmi jydak Uy, diýme. sen jydak durýň da, jydak sen. Hawa sen jydak. Basketbol oynap bileňizok, düşünýärmi gyýylar asla basketbol oynap bilmeýärler, sen şoňa düşünýärmi? Bolani bol, hani göreli hani gör, ne muň utulşyny görýärmi? Gördüňiz gerek?
Görsene, ol asla ütkömendir. Edil öňkü siyal akylsyz. Öňkü bolşýaly. Näme durmuşda şeýle zatlaram bolýar-da. लड़की बड़ी अनजानी है, सपना है सच है कहानी है। देखो ये पगली बिल्कुल ना बदली, ये तो वही दीवानी है। लड़का बड़ा अनजाना है, सपना है सच है फसाना है। हाँ हाँ ये पगला बिल्कुल ना बदला, ये तो वही दीवाना है। पास रह के भी थी दूरी, जाने कैसी थी मजबूरी। वक्त वो भी अजीब था, जब तू मेरे करीब था। खो गई तू ये किस जहां में, मैं यहाँ हूँ देख तो जरा। भीड़ में भी थी तन्हाई, याद हर पल तेरी आई। रोके कोई मुझे जरा, भर न आए ये दिल मेरा। बहके बहके मेरे कदम है, ऐसे में तू संभाल तो जरा। लड़की बड़ी अनजानी है, सपना है सच है कहानी है। हाँ हाँ ये पगला बिल्कुल ना बदला, ये तो वही दीवाना है।
कुछ कुछ होता है Mikel, ine sana hat gelipdir. Okta sana da hat ba. Çağalar maňa kulak atın. Gecelerini sizin hatlara jogap bermeýärligiň üçin arz edipdirler. A men bolsa sen gepleşetin gelmeýärligi üçin arz etdim. Ýogsa da çağalar surat çekmeňiz besedinde maňa kulak atın. Häzir hemmeňiz üýşüp ejeňize hat ýazarsyňyz. Ine şunu aňyr geçiriň. Anjeli, senem ejeňe hat ýazarsyň. Salam Tina. Egerde sen häzir biziň ýanymyzda bolsadyň, sen buýsanç bilen Anjeliň öz gyýdyňdygyny aýdyp bilerdiň. Sebäbi ol ören gowy. Näçin o şeýle bolmasyn? Sebäbi oňa Anjeli diýerler. Bilýäňmi näme Tina? Bilýäňmi? O sana ören meňdeş Tina. Şovar gözler, şovar yüz. O edil sen Tina. Inni men göwnme bolmasa şu maşgala dolu ýaly bolup görnýär. Şeýle gerek oglum. Salam, ertiriňiz haýrly bolsun çağalar. Onda näme siz taýýarmy? Häzir, hani ýylgyryň makaly, ýylgyryň. Siz näme? Men siz sugrada düşýäňizmi? Seredin men köýnegim nähili owadan. Maňa gelişýärmi jenap Almira hany bir seredin? Hut şeýle, gatgowy. Şoňyzmy gelişýärmi? Howa, hakykatdanam gowy gelişýär. Bolýa, men ştaýda otursam bolýarmy? Yok hanım. Birazajyk ýokary çykyň, birazajyk ýokary galyň. Şeýlemi? Aştaý bolýarmy? Yok, ýene birazajyk galsaňyz bilen haýyş edýän Ay, ýenemi? Bolýa. Aştaý bolýarmy? Häzir ýene birazajyk ýokary çykyň. Berekella, hanım bolýa gatgowy. Häzir. Inni nähili? Ana inni bolly. Onu näme siz taýýarda diýmek. Häzir. Hanonna inni bolsa ýylgyryň hani 1 2 3. Ören açyp. Berekella. Ýaxşy saklanyň, birje pursat saklanyň. Näme boldy jenap Almira? Ay, bilemok. Bir zatlara yetmeýän ýaly bolupdyr. Nämedir bir zatlara ýetmek öde. Inni nähili hemme zat yer ber boldymy? Aninni gül ýaly. Bol surat alsana. 1 2 3. Gatgowy. Inni bolsa ikiçäk surata düşýäňiz. Hani ikiçäk surata düşüň, hani golayrak süýşdiňiz bilen beýtmeteňiz bilen ýaýdan maňa ahyryn ýaýdan maň. Gerek däl jenap Almira. Şeýle de biziň suratymyz köpä şeýlermi? Bolýala düşeýsene. Yok, aýdanyňyz näme? Jenap Almira, haýş diýen gerek däl. Rahul Anjeli. Be, görýäňmi Seredani? Nähil owadan diýsen owadan. Hayran galaýmaly. Anjeli dogurdanam ören owadan düşüpdir. Be, şeýlemi? Men bolsa asla aňşarmandyr. Bolýa. Gompormasana, oň şu ýerde ýokdugyny bilýäňdi, şoň üçin suratlar synlap otyrsyň. Wah, başga men näme diýin? Aman, dekabr aýyna siziň toýuňyz hökman bolar. Sen oňa çeni Londona gidip gelip bilersiň. Yok, men gidip biljek däl. Sebäbi men siziň gyýdyňyza ananamok. Aman. Men onu toy tutmaga zordan ırdım ahiri. Inni bolsa o ýene öňkýörne barar. Yok. Men bir ýerden gitmäýin gowsy. Düşünýäňmi? Men inni hiç ýer gitjek däl.
Sen onu yürekten söyýänmi? Hawa. Ýöne göwne bolmasa o meni söýmeýän ýaly. Şeýlemi? O meni söýenek gerek. Aman sen diýäniň näme? Sen hem aklymdan adaşdyňmy? Sen bana jogap bermedin. Biz şu gün täze oyun oynar. Oyun kinoň adyny bilip atlanyrlar. O oyunu iki topar bolup oynar. A hem de B topary. Ine bu oyun şeýle başlar. Bir topar ýuwaşlyk bilen filmiň adyny aýdar, a soňra beýleki topar. Bu filmi sahnada görkezip başlar, a beýleki topar bu filmiň adyny bilmeli bolar. Ýöne kiýsat aýtmalylar. Düşündiňizmi? Düşünüklimi? Onu başladyk. Hani bul, başla. Men näde oýnaýyn? Ýaýdan maňda başla berin hanım. Anan bolun hani. Bolun näme dursunuz? Bolya. Ne muňa seredin? Yok, sizin geplemene hakkınız yok. Arlawçylyk bolýar munyňyz. Yok, arlawçylyk bolýar. Sizin geplemege hakkınız yok ahyrin. Bolya. Onu näme? A bolla näme dursun ha? Hani bol Anjeli, bol hani bol. Bol Anjeli. Bol hani Anjeli. Bol. Bolya. Bolya, bol. Gatgo welşe näyle? Yok, gatgo welşe tuweleme şeýle başar ya. Ey Hudaý. Sen gowsy seretme. Renkli filmi. Gaty dogry dil üstünden bardyň. Biz billik, gaty dogry. Biz billik, dogry. Gaty dogry. Gaty gowly ha. Sen şeýle söýüşýänlere meňdeş boldun. Anjeli, sag bolun. Sizem sag bolun. Yok, men muny başarman. Bolu hani ene bolsaňyzlar, bolun ahyry ýaýdanyp durmasaňyzlar. Yoklo, çağılar, men muny başarman. Ýöne bu bilýäňizmi? Men özümi juda garry duýýan. Yok, siz gaty bir garram däl ahyrin. Bolsaňyzlar ene bolun ahyry. Bol ene bolsana. Ýa, hani Almira berkil. Men näme üçin? Sebäbi saňa men diýen. Hani durwa kali, inne bolsa eglaşak. O ne hili egilmeli. Men ine. Hani bol. Yer bolýar da şeýlemi? Hani? दीदी तेरा देवर दीवाना दीदी तेरा Wy, Ece, bir gaýnene filminden ahyry. Dogry. Hawa, dogry. Yok. Beýle film ýok. Beýle film ýok diýen. Diýen men. Men saňa diýen men beýle film görmänim. Hani durany garaş birazjyk garaş. Şeýle film ba. O nähil film bolýar ha? Ha, o nähil film. Aýer bolýam. Onu näme yer bolýar? Onda şeýle 3 tane söz, 3 diýen. O 3 söz. Men 3 diýeniňi düşünýän, 3den soň näme? Sen näme diýen? Näme suratlanýar? Ha, bir aklyny alışdyr diýen, aklyny alışdyr. Rahul, men hiç taýda düşünemek näme işleýän? Hani bar Rahul'un ýanyna barsana.
Ha, näme? Sen näme diýen ha? Ha, şeýle mi? Men seni söýýän. Hawa üçden söz nähil görkezmeli? Hani yeni bir gedek görkezsene. Ýok. Men seni söýýän. Men seni söýýän. Sen muny hatda suratlandyrban bilmedin. Hawa, başarmadım. Eger sen başaran bolsaň, onu biz yeňerdik. Ey Hudaý, ýagyş ýagýa, çağalar gizlenin, çağalar ýagyş ýagýa gizlenin. Maňa bereýin de şuny. Sen näme, aklyndan adaşdyňmy? Anjeli, Näme? men gaty üşýän. Ýör bir ýerden gidelle. Ýör eýwanyň aşagyna gidelle, ýör. Ýör ani bir ýerden gideli. Saz ýok. Sen meni ýada sallyň, ýürek ağlaýa. Bu hakda hiç kimiň ýanyna dilýärmi? Men şeýle söýýän. Dogry aýdýaň, menem seni söýýän. Menem seni şeýle söýýän. Menem seni söýýän.
Almira seressene berden suwakya näme etmek bolurka ha? Ýokary kalsana. Anjeli nerede Anjeli? Şu Anjeli mi? Yok bu değil. Ay Belki. onna men bilem ok. Anjeli. Anjeli. Rahul men Bilýän Anjeli. Men sen bilen gepleşek bolum. Doğrudanam. Howa men sana garaşdym, aýtjak bolum ýöne sen düşünýärmi? Şu sen Thomas Kula gerekme? Hey, salam oğlanlar, salam. Uy, men seni tanıyan. Seni nereden tanıyan? Bilýärmi, telefonuna gepleşdik ýadyňa düşýärmi? Şeýlemi? Siz bu ýerde näme işleýäňiz, ha? Ine şu sen Anjeliňmi? Hawa. Şu men Anjelim. Ayne bu bolsa men Anjelim. Bay bo tuweleme hey hayran galaymal gatgo edil Michael Jordan'a yok men beýle gowdal men utullum men muňa aslanan bilmen mümkin näl aýsyna kim utdy Anjeli sen Anjeliň mi yok sen Anjeliň men Anjelim basketbol hani aýsyna sen oň bile kolejde bile koduňmy me o nähil gyzy aýsyna nähil gyzy ay näme hemmek şi oň ýanyna öz meselleri bile maslaga da bar ýady howa menem oň ýanyna öz meselem bilen geldim howa öz meselem bilen gelipdim sen nähil meselem bar men meselem onu ören söýýänligimde düşündiňmi bilýärmi howa bilýän sen nähili dost sen nähili düşünmeýän sen öz dostuň ýüzük takma dawarasyna näme üçin barmadyň näme üçin barmadyň näme ýüzük takyldymy howa ýüzük takyldy toy tutular nesip bolsa men şeýlep kirediýän kulagas öz dostuňa aýt egerde toy bolmasa men onna basketbol oýnaýjak düşündiňmi basketbol Hawa basketbolu. Biz bir ýaşaýas, bir gezek ölýäs, bir gezek öýlenýäs, bir gezegem aşyk bolýas. Anjeli. Gıydım, erkek kişiler ören gowşok bolýarlar, ören gowşok. Olar ýörelgi oýlap tapýarlar, ýüregiň öňünde her hil ýörelgen ýyda çekilýänligini ýatdan çykarýarlar. Biz bu betwagt erkeklere duýgudaşlyk edýär. Hemde olary yürekleri birleşdirýän ýörelgeler bilen dälle ýürek duýgulary bilen ýoly goýulýanyny görkezýär. Onsoňam ýene bir zat aýtmaly. Yürekde hiç zat galyrmalylar. Han aýtgydym. Yüregiňde näme bar? Käwagt agzdan çykan sözüm ýüregi sinirip bilýändir. Egerde sen aýtmasaň onu o duygulary kim aýdar? Kim biler? Anjeli kutlayat. Kutlayas. Anjeli, sen bana näme hiç zat aýtmadyňla? Aman basym sen toýuň boljakdygyny aýtdy. Men seni tüýsürekden kutlaýan. Sen bagtlymy, bagtlymy? Sen bagtlymy, Anjeli? Sen bagtlymy? Men ören bagtly. Onna men beýle ýagdaýda nähil bagtly bolup bileýin,
Men sana düşünmedim. कुछ कुछ होता है राहुल Bilýänmi näme Rahul? Durmuşda sen düşünüp bilmejek zadyň bolýar. कुछ कुछ होता है Hawa da Anjeli durmuşda sen düşünüp bilmejek zadyň bolýar. Daýy, ay Näme? daýy. Sizden bir zat soramak bolýarmy? Hawa, Siz bara näme üçin hanım Angela öýlenmekçi bolýarmy? näme oň näme serwede? Ay, howa hani düşünürüm. Ne sen şeýle göze ýakymly. Näme? Näme? Hawa şeýle mylaýym, maýil edici. Köp sag bolun, köp sag bolun. Angela bolsa, o diýen gowam del. O nähili? Hawa menem şeýle gaty yaramaz. Hawa qara. Ödüm Howa, şişik. bilýäňizmi siz islendiginem tap bilýäňiz-e? İslenigini. Howa. Sen maňa durmuşa çykarma. Menmi? Ay ýok, ýok. Oy, o näme üçin, o näme üçin? Men şeýle näme erbetmi? Men üçin şeýle oňatgyzy nerden tapyp bolar ha? Ne tapdym? Bilýän, bir telewizionydan, Nilan Show'dan, bilýän. Sen aýt, Anjeliň ýagdy şonu nähil bor ha? Oň üçin birini tapmaly bolar ha? Men tapdym. Aýdaýynmy? He? Ay, ýok gerek däl. Aýtjak. Ýok, gerek däl. Aman. Men şu ýerden gitmekçi. goodbye Mr. Almira Yine görüşgenjek Cenap Almira. ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ Siz gidýäňizmi? ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਜਾਓ Gitmeseňizleň, gitmeň de he. Gitmeň de. अंजलि Anjeli. तुमने ये टीना Ýadyňa düşýärmi? Sen bir ýalygy Tina täze durmuşa başlajak bolany beripdiň. आज तुम भी एक Sen şuň täze durmuşa başlamaga barýaň. मैं जानता हूँ Men bilýän. Rahul ikiňiz bile hökman bagtly bolarsyňyz. Aman.
Aman. Yürek hasratdan yana eňreýe. Ýöne men bu hakda hiç kim aýtman. तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना दिल रोया के अख भर आई दिल रोया के अख भर आई किसी से अब क्या कहना तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना आप शादी की तैयारियां शुरू कर दीजिए Ece, toy çaltlaştırın. Men munna meyle garaşyp biljek däl. Qıydım. Ruhani bir de dekavr ayına seni tekedin yoktuğunu ayttı ahrin. Ece, Bağıt Fehet bilen näle Iqbal bilen döredilýär. Iqbal bolsa hiç kim üýtgetip bilmez. Gıyırlar aman gelen ya Allah. Hova arabada. अरे बिंदिया पंडित जी आ गए उनकी तरफ ध्यान Ruhani iyiyim gelin ya Allah. Salamu aleyküm. Sen Rahul mi? Hawa. Anjeli we men Bilyen. Anjeli durmuşa çykýan eken. Alny wagty bolsun. Basym toý tutýaňyzmy? Hava. O toy tutmağı şeyle yüreğini çalttığıdı olin. Men ona tayyarlanıp yetişmedim. Baryan. Siz geçiverin. Men häzir bararyn. Uy. Anjeli. Süýünüp barýan ýyldyzy görüp bir zat dilemeli. Bir zat dilek etmeli. Islegiň aýtmaly. Ana şonda islegiň hasyl bolýarmyş diýerler. Anjeli. Anjeli. Anjeli.
Sen şu gün aydan dadın öň hiç açan aýtmanyň durmuşda şeýle de bolay ya. समय निकला जा रहा है। Wagt geçip barýar ahry. Gelinligi çağırın. Anjeli, शादी का शू Fursaty ellenmerme. Gelinligi çağırın. Gelinligi çağırın ahyryn. Çağırın gelinligi. Anjeli, hany bar gyýdym. हाथ पकड़ के मंडप ले गए। Ýadyňdamy? Men sana eliňden tutup toýodunyň ýanyna alyp bararyn etdim. Aman, Bilýäňmi näme? Men sen gözlüňde, öz gözlemdäki ýaly söýgüýüni görjek bolýadym. Ine şuun. Şu söýgüýüni sen gözlüňde gördüm. Ýöne Anjeli o söýgüýi maňa niýetlenmärni. Sen samsyjak Anjeli. Sen diňe onu söýýädiň. Sen söýgü diýilýän zada akyl ýetiren madyňa şo wagtdan başlap diňe şonu söýüpdiň. Diňe şonu. Rahul sen ilkinji söýgüýüň. Ilkinji söýgüýüň näme diýen bolsa menden sorap bilersiň. Sen men üçin hemme zady pida etmek isledin. Sen bir diwan ahry. Men siziň söýgüýüňiziň ýoluna nenen durup bilerin. Nenen böwet bolup bilerin. Bu asla mümkin näl ahry. Bir gedek biri maňa sen şeýle göze ýakymly, sen özüňe islenik gyýdyň tapyp bilersiň diýipdi. aman. Sen aýdýanyň näme?
Bar Anjali. Bar. Ay kız, öýlenjek ýigit, seni sorap geldim. साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए.